Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz esasan şol indi beşonun märi hem yurdun içinde hem yurdun daşynda esasy tema bolup duran ine Türkmenistan bilen Orsiýanyň arasynda ýanky wiza düzgün ýatyryljakmyş diýilen gurrun bir uly gyzyklarma döretýär halkymyzyň arasynda. Inni şo barada biraz siz bilen söhbetdeşlik etmekçi, ya pikir aýtmakçy, hatda gyry. Inni Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasynda wiza düzgüni bir döwür niýasyň döwrüne girdildi. Soň şo taýda iki garaşdarlyk hukugy ýatyryldy wiza düzgüni girdilenden soň. Olum Türkmenistanyň hem Orsiýanyň iki döwletiň hem raýatlyk hukugy bardy. Hazır SSR ýykylandan soňra şonu niýaz kabul etdi. 2003-nji ýylda şonu ýatyrmak barada Orsiýet bilen şertnama barlaşdy. Şo şertnamada hem iki garaşdarlyk hukugy ýatyryldy hem Türkmenistan 25 ýyllap Orsiýet ýa Rossiýa Federasiýasyna bellenen bir nyrkdan Türkmen gazyny satmagy boyun boldy. Ol gazynyň muhtary gaty uly 300 milliard dollarlyk gazy satmagy Türkmenistan boyun alyp. Oň soňra näme bilen gutardy ol başga gurrun ýöne häzir şol wiza barada gurrun etse. Enne şol wizaly gurrun ozallan şol Türkmenistan SSR zamanynyň mer Orsiýada gatnap gelip dur, samolyotlar gidip durdy, owatlylar gatnap durdy, owatlylar ýatyrdy, başdan soň samolyot reislerini ýatyrdy, niýaz. Garaşaýdyp ýuwaş-ýuwaşdan aran kestiler. Bir tarapdan erbedem däl, beýleki tarapdan şol ozal Türkmenistanyň göçüp çykan Türkmenistanyň graždanlary bar, rus dilli diýip aýdylar, diňe ortlar däl, o taýda ukrainlar bar, tatarlar bar. Gazaklara dürlü milletin vekilleri şol SSR ýykylanma Türkmenistanyň göçüp gitdiler. Ya ýykylmaka göçüp giderler var, ýygyna dogan garnaşy ya ýakynlaryň mazary zady galy şolary ziýaret etmäge geljek adamlaryň mümkinçiligi galmady da şol wiza düzgün girdilenden soň Türkmenistan şolary aňsat hatda ýakynlaryny jaýlamaga da wiza açmady. Inni bolýa onun märini 30 ýyl 31 ýyl geçdi. Inni näme sebäpden inni Türkmenistan birden ýa-da Orsiýet ikisi bir-birine garşylyklaýan näşe wiza düzgüni ýatyrmakçy bolýar. Bärde kime peýda bar? Aýsy tarapa Türkmenistan tarapyna mı, Orsiýet tarapyna mı, Türkmen halkyna mı, Orsiýetyň halkyna mı? Ine şu mesele biraz ödep geçsek kim bolmady. Ine bir peýdaly tarapy diýip aýdylýanyň birinji punkty Orsiýetde iş var, Türkmenistanda iş ýok. Orsiýetde işini aýlyk Türkmenistanyňkydan bir näçesi köp tölenýär diýip ine şolar ýaly aýdylýar. Belki ol hakykatdan şeýledir. Men Orsiýada gidip işlän adamda ýöne şo taýdaky ýaşaýan bizim yurtdaşlarymyz aýdýar, howa Türkmenistanyň kän ganimet bärde işlemek. Ýöne men bilemek şo taýda Orsiýetde işleýän bizim yurtdaşlarymyz ýygyna galan çağalarny şol Orsiýetde işläp dolu üpçün edip bilýärlerim diýilen soragy kesgitli ýok diýip aýtsa bolar. Sebäp bir näçe adam bilen bir näçe ýerden görleşip gördüm-de. Bir gezek kömek etsek iki aýlap soň ýygymize galarlary kömek etme ýagdaýymyz ýok diýip habar berýärlerim bar. Bolýar. İş var diýip şolar ýaly anons edilýär, bildiriş berilýär. Orsiýada baranna adamlar Orsiýadyň özüni işlemelimi birinciden. Bu ulakan sonra. Sebäp Orsiýadyň hem ykdysadydy çöküp ýaty. Bir ýyldan gowrak bärine uruş gidip duran soň Ukraina Orsiýet arasyndaky şol tutuşan uruş Orsiýadyň ykdysadydyň gün saýyn çöküp barýar. O taýsynyň öz halky indi kän ýere çörek tapanak diýsek beter öte geçdigimiz bar. Ýöne ünkü ýaly ýaşap bilen haritler gün saýyn o taýda da gymmatlap gidip dur. İş ýerleri azalýar, kärhanalar, edarlar ýapylýar. Diýmek, bärden baryn Türkmenistanly adamlar, esasan erkek göbekler näme iş etmeli o taýda? Birinjine
Bizim halkymyzyň rus dilini bilişi gaty ýabagorly. Hawa şol geçen 30 ýyldan soňra ozal öňküje bilýän diliniň birleşmänsiň halkymyz ýitirdi. Buňky ýetişen ýaşlar asla bilenok diýsem ýalňyşmaz rus dilini. Ol zdravstvuй, до свидания öwrendiň, ol dil bildiň däl, sebäp o taýda iş işlejek bolsam, onu soňam gowy aýlyk güllik tölenýän işte işlejek bolsam, rus dilini hökmän şertde sugara biläýmeli. Ol ýok biziň grażdanlarymyzyň aglabasyny ýa togdan götermeni diýip aýtsam boljak. Indi bardylar, bular näme iş ödürlenir diýýär. Ya şol ýanky özbek goňşularymyz orsiýetden köpçülikleň çykyp gidip başladylar da özbekler, gargazlar, gazaklara ozalan bir kändäli bol. Näme üçin? Sebäp indi Özbekistanyň özünde gazanç orsiýeden kütäkiden pesel, täze gurulýan obýektler, proýektler, ene Özbekistana gazanç berýär. Ondan Özbekistanlylar Günorta Koreýa göç edip başladylar iş migranty hökmünde. Günorta Koreýada hakykatdan iş haýsy işte işleseňem mene aýlyk güllik gowy. Ondan şol Özbekistanda gatykan Koreýalılar ýaşardy. Da şol ýanky Günmatar Koreýa bilen Günorta Demirgazyk Koreýa bilen Günorta urşanny şonny Günorta Koreýan ýanky bir bölügi ýani gelipdiler de bize. Ýani bize diýende SSR'ň geňişligini şol sanyny köpüsi Özbekistana geldi. Koreýa urşundan gaçaklar. Indi şolar öz ýurduna dolanan soň şolar bilen goňşulykda, tanyşlykda kärde şol işlän özbekler ýuwaş-ýuwaşdan şolaň ýerinden şo ýurda tarap çekilip başlandy. Demek indi orsiýetde qara iş güýji orullar boşap galy. Onu ortaňam gidip işlejek aladasy ýok, sebäp en kapa iş, en qara işler ne şular ýaly. Indi barandan şol işler türkmenler berjaý etmeli boljakda. Bir tarapy, ýöne ikinji howply tarapy şo tak barandan soň gurulşykçy gerek diýerlerdi. Ondan bir Türkmenistana gurulşy görmedik türkmen orsiýetde näme gurulşy edip biljek. Men pikir edýän Ukraina tarapy maýdyp durda. Şol orsiýet Ukrainadan basyp alan territoriýalary bar. Şo ýerde indi Zaytalya özüne görek strukturalary gurýar. Ine şo gurulşyklara ine dörli ýanky döwletlerden ýygynly komandany urady. Olam howplumy ýa howpsy? Ine iki tarap uruşyp dur, raketa dumly duşdan gelip dur. Näçe o taýda iyi misalalyk boljak. Ine bir ýagdaý. Ondan ok sen milletin saýlany atdy ýa top asmandan gelen ýa-da bomba. Demek olary şol ýanky uruş edip duran territoriýa gurulşy işimi ýa akop gazmalymy ýa başga bir harby emleri binalar dikeltmelimi biljekkel, ýani şonu da olara gara güýş gerek. Ine şo ýerlerde biziň türkmen watandaşlarymyz ýa ýurtdaşlarymyz uğradylyp bilinir. Yine de başka bir zat orsiýetde iş var dip alınıp ekidilip o taýdan soňra ene Donetsk'de gurulşyk bar, Lugansk'da gurulşyk bar dip o taýga mertip bular ene size harby abmundarawany şunu gelip urşa gidin 6 aý urşsaňyz her aýynda size $2000 tölecek dip bir topar alyp beren adamlarym bar. Indi olaň içinde türkmenler barmy ýokmy? Onu bellisi basın wagtda gelip ýeter. Bize de sebäp o uruş bolan ýerde hökmen ýani wepat bolan adamlar bar. Demek eger Ukraina tarapyna ýetir düşse türkmenleriň ýetir düşeni bolsa ýa-da jesedi ýa naky dokumenty bilen tapylsa demek onu belli bolar şo taýdan türkmenler gatnaşyp şol uruşa ýa-da ýok. Ene bilen bir mesele bolup dur. Ýöne orsiýada şumal adam güýji resursy gerek. Öz grażdanlardan ýurdun daşyndan beýleki döwletlerden gelen adamlar uruşda ullansa öz milleti arkaýyn boljak da sebäp öz milletiniň gapysyny ýa owasyny günne aşy uruşdan ölüsi gelip durmasa o halk arahat ýaşajakdy. Bilen agam gören agam uruş oňa degişli däl ýaly. Emma uruşda adamlar ölüp dur. O orsiýetin hökümeti üçin haýsy döwletiň milleti öldü tapawdy ýok. Şoň üçin olar öz Rus milletine de degen haqda esasen şu ulu şäherler var, megapolis, Moskwa diýdi, Leningrad diýdi. Şolar ýa ulu şäherlerde
Kän adamy urşa alanaklar, ya mobilizasiya. Şol daşta urakdaky, ýa-ni Buryatiýa diýdi, Yakutiýa diýdi, Çuwystan diýdi, Dagestan diýdi. Şolar ýaly milli azlykly, ýa-ni respublikalardan ýoňap, ene şol Mesarowka oklaýarlar. Indi Türkmenliğim ykbaly o taýda beýlekilenkiden enaý bolma sebäp biz otak aýratyn çağırış bilen ol hanym köşkünde oturmak üçin çağırylýan milletlerle. Ene birinji şo bir Orsiýada peýdaly tarapy şol. İkinji peýdaly tarapy Orsiýada ol ozalym ýa-ni Türkmenistanyň ýerasy baýlyklaryny isledigiçe çykaryp otyr. Ol näçe bahadan çykardy? Töleýän bir zatlar ýa ýokmy? Oňguruna hiç kim edenak, ýaýdylanak. Hiç bir büdjetde görkezlenek, hasabatda ýok. Şoň üçin bu mesele biziň hemmemiz üçin garanky bolupdy. Indi ýöne yglan edilen zatlaryndan çen tutsak, ene Orsiýadyň harbylary geldi, Türkmenistana inspeksiýa etdiler, ýa-ni baş prokurory geldi, ýa-ni soňra bu bilim ministri geldi, şol Türkmenistana Orsiýet Üniversitetinden açmak üçin. Soňra ýa-ni premier ministri geldi Orsiýadyň Mişustin Türkmenistana. Bular garynja gatnawyny bir ýandan bäri açyp gelýärler. Orsiýada näme gerek? Ýene de men pikir edýän Orsiýa şu häzir Türkmenistanyny täzeden ýanadan ruslaşdyrmak siýasatyny ornaşdyrmak üçin şol mektepler açmaly rus dilini, institutu, universiteti açmaly rus dilini. Hem de şu mahar häzir Türkmenistan ýaşlary Orsiýadyň ýokary okul jaýlaryny okutmak üçin şulara ýol açýar. Men pikir edýän şu taýda, Türkmenistanly ýaşlar kim gidip Orsiýetde okap biljek? Elbetde rus dilini bilýän ýaşlar bolmaly. Türkmenistanyň näçe sany rus dilli mektep bar, şo taýdan türkmen ýaşlary dogry suwara rus dilini bilip Orsiýada gidip okarýar. Aydın özüňiz. Aşgabatda bar howa, welayet merkezlerine hersine bir bolmagy mümkin ýa-da ýok. Onuň şo taýda okaýan çağalar yeterlikmi? Türkmenistanyň akademik taýda okudylmagy. Ol bir mesele. Demek şu akademiyanyň bolsa, o taýda olan okujak okuwy gulagynyň deňinden geçip gitjek, sebäp ora düýpli ilim alma mümkinçiligi ýokdy. Eger dili düýpli bilmesen, düýpli ilim bilimem ýok. Ol köre hasa. Demek ýene de şol diplomlary bilinkiler şumal edişleri ýaly Orsiýetde okap bererler. O iki ýeke hilisi bolmasa galan hemmesi şol enatasynyň puluny okap, şo taýdan puluny da diplom alyp izine Türkmenistana edýärler. Git ýediýäniniň bitmeýäni köp Orsiýetde galyp işleýär. Türkmenistanyň Orsiýadyň diplom bilen iş almaýan ýerim ýokdy. Sebäp onuň bilimi ýok. Nämeseler? Ya o taýda 5 ýyl okan okuwynyň öwüdini ýa puluny dolmak üçin kär ýok, hünär ýok, Türkmenistana ýa-da gazanç ýok. Şoň üçin olar şo taýda galýarlar. Indiki gitjekleňem ykbaly şondan enaý bolmaz. Onu näme üçin şu ýaşlar şo tak çekilýär Orsiýada? Birinciden şol 5 ýylyň dowamyny bular türkmen ýaşlaryny täzeden rus medeniýetine, rus diline, rus tertibine, rus düzgünine, rus diline ýa-ni öwrenişdirmek üçin akadýar. Soňra olar ýygyna dolanyp gelenine ýa ruslaşan türkmenler bolýar. Şoňmy? Şondan soňra bular Orsiýada ýene de öňkü ýaly türkmenleriň üstünden öz agalygyny ýöretmek ýa öz siýasatyny ýöretmek gatan sat bolýar. Sebäp ýerini özüne taby ýa-ni adamlar otýar. Rus dili bilen tanış, Rus medeniýeti bilen tanış. Yani ozak şey dolandırdı. SSR döwründe de Rus dili bilen wezipe var, bilmedige ýok. Kommunist bolana wezipe var, bilmedige ýok, bolmadygy ýok. Yani şey Türkmeniň içinden hawa gowsundan nämen hawa şu satlygyny saýlap hawa öz halkyna hyzmat etmän diňe şol hawa Rus imperiýasyna näme diýse şoň diýen bilen bolup näçe hyzmat etdi. 140 ýyl diýeniň ol dillan sat. Näçe 14 goşak millet ýaşap geçdi. Demek şolary dolandyranyp ýene de şol orta ýaşanyň hökümetine, ýaşanyň buyrugyna dogry tabyn bolan adamlaryň eden işi diýip düşünýär.
Yok, şolary çala garşy çykan ýa-da ikirjiňlenen şol siýasata hemmesi hana gulakdan geçirildi. Atyldy, ýitirmedildi. Bu dünýede ýaşarlyk şert goýulmady olara. Indi 30 ýyl geçdi, garaşdyrlyk alynan ýaly bolup, ýöne universitet pensiyasini Türkmeniň bokurdygyny häzirem saklap otur. Indi şol men buyruk isberamdan gitmesin, gözewçiligimden yetmesin diýip, indi täzeden Türkmenistan özüne gönüt satyp otur. Orsiýet. Türkmen tarapam şuňa dogry razy. Indi gelin seredelik, Türkmenistan näme üçin razy? Näme bähwit bar bizde? Uzalma 140 ýyllap bizin soğan soýan ýaletdiler. Hiç zat ýok Türkmenistan. Näme edilipdir? Ýeme diýerde arada bir maňa ýazypdyr. Ay ine orslar bize ilim berdi, orslar bize bilim berdi. Biz ine şunun gadyryny bilemzak. Wagtjanyň şol orslaryň beren ilmini biz 10 sakyp emedip, şonu ýokary edip, daşary ýurtda, Londonda, Amerikada, Fransada, nirde okutsagam, Germaniýada ýaşlarymyz okudyp, ýurdumyzda dolanyryp bilerdi. Näme hasabyny? Orslaryň bizden şol 73 ýylyň dowamyny muht çykaryp akdan nebiti gady, beýleki ýarasy ýerisi baýlyklar. Olar bize muht eden ha? Biz muht işledik olara hawa. Ol diňe başlanmış orta bilimi berdi diýe, o orta bilim diýenim ýa bu gorly boldy. Men şo döwür olaryň çağı da Türkmen mekteplerine berilýän ilim bilim bilen ors mekteplerine berilýän ilim bilimiň tapawdy ýer bilen gök ýalydy. Şoň üçin elini emeliýeten, wezipe ýeten adamlar öz çağlaryny akıdyp rus mektepde okutdylar. Şo taýda ilim berilýärdi. Türkmenler enesi atası ikisi Türkmen bolanım, maşgaladan bolan çağırır, Rus mektebini okuyan gatkendir. Yani şolaryp, şo mektebi utaransan, yine de döwlet işine, hökümet işine, parti işine çekilendirler. Şolun biri var, Rus mektebinden son, yer ettim ya, pahta yığınadım deyip, ömrümü ötürüp, kalkovaçı olup geçirdim diýen ýokdur. Yok. Yani, şon üçin şo tapawut, häzir, yine de särden salınjak bolýar. Yani, Rus dilini bilýänler, hazır wezipe zat eýelese, ondan Türkmenistan dolandyrmaly. Bilmeýärler, gyra şekilli. O sen Türkmen dilini bil, suwa bil saýrany ýa Türk dilini bil, olara gerek. Olar diňe rus dilini bilen Türkmen gerek. Bolly. Bir Türkmene peýda derler, görüp dursa. Kime peýdalan? Gurbanyna peýdalan. Hawa on oğluna mı, tohumuna mı, on töweregine mi, egini pagollar mı, hawa, şäp olar gorap saklajak, ýene de orslar ya Ors Federasiýasy ya Orsun ýaragy bolupdy. Ene, olaň etjek bolýany şol. Şoň üçin Gurbanyna ikili aýagy bilen, ogly bilen ýapyşyp ýatylar Putiniň aýagyna. Hawa, sen biziň atamyz diýip. Ne? Şoň üçin indi bularyň şu ýanky etjek bolýan oýuny ahirki netijede Türkmenistan'ı yine de resmi ýagdaýdan yine de ortaýada biriktirmeli, garaşdyrlygyna aýyrmaly, emesinem bir taraplarynam ýok etmeli. Ya Türkmenistan hallyk bolmaly, şoňa da barýar. O atalogluň oýnap oturan oýuny şol. Indi şu geçen ýylyň martyndan bäri onamaýdan, birak kagaz sözde prezident diýilýän indi struktura ya wezipe ya kursi indi halkyň aňynyň öçürilýär, ýuwaş-ýuwaşdan. On güýji ýok diýilýär. Sen Lellimiň ogly agzyna çykyp bilenakdy. Indi güýç ýuwaş-ýuwaşdan prezident aparatynyň ene ýanky halk maslahatyna we onuň başlygyna geçýär. Şoň indi prezident o şo halk maslahatynyň başlygynyň elinäki bir gurjak ya oýunjaga öwürli bir ýylyň dowamyny. Siz şonu görjek bolun, ýurtdaşlar, o taýda başga zatda. Indi prezidentligim gerekken, olum hiç erti oğluna erti ýerine kim goýaýsyn tapawdy ýok. Eýem kim Türkmenistan dolandyrýar? Hana Gurbanyny berdi Muhammed. Hemme kişi şoňa tabyn bolmaly. Eýem şol siýasat şundan eýem şol gidip durdy. Innem şonu dowam etdirjekler. Soňky döwlet ara duşuklarda prezidentleriň duşuklaryny ogly ödenakda atasy diýe oň orna wezipe paýlanşygy boýunça ya borcu boýunça ya haky hukuky boýunça o taýda Gurbanyň edere işi ýok.
Garasy görünmeliler ol dostluklarda. Ol öz kardeşler bilen parlament agzalary bilen dostluk bilen islenlik döwletin ki ýöne hökümet agzalary bilen ýol başçylary bilen ýa-da döwlet ýol başçylary bilen dostluk iş çözmäge talamış bilir elbetde. Ýöne iş çözmäge on hiç bir hil konstitusiýon haky ýa-da hukugy ýok. Ýöne şonu edip otyr. Orsiýada da geregi şol. Ozalan Gurban Gulenni noktalap koyupdy. Indi ogla hasabamda olar üçin indi hemme işi Gurban Gulenniň üstünden çözýärlerdi. Indi dolanyp gelýär. Bu şunça ýyllar 10 ýyllyklaryň dowamyny wiza düzgünligi işläp duran iki döwletiň wizasy ýatyrylýardy. Näme üçindir? Ýanky bizim hem gany bir doganmyz, dini bir doganmyz, dili bir doganmyz, medeniýetimiz bir doganmyz. Türkiýe bilen wiza düzgüni girdilýär. Şol bir wagtyň özünde. Ýarym ýyl tapawut arasy. Bir hemme zat planlaşdyrylan. Näme üçin beýdilýär? Her kişi öz ýakynyny şu kyn wagtyny golayla saýmalýar da. Ýok, bu tersine Orsiýadyň gujagyna berýär. Türkiýede şu türkmenleri gysyp çykarmak üçinmi? Ya asla näme niýet bilen edenini men bilemek. Men Erdoganyň ýanyna oturan adam da ýöne ene türkmenleriň garşysyna edilen bir hyýanat diýip düşünýär şonu. Wiza düzgünlüğüň girdilmegi. Ene ol wiza düzgünü bir adama, 10 adama däle onu getirýän täsiri, negativ täsiri. Ol 100 miňlerçe maşgala täsir edip dur. Şo wiza düzgünü girdilen şondan bäri gör bak näçe maşgalan emesi durmuşy ýumurly. Bir topar maşgalalar şol ýurtdan çykmak üçin ýa durmuşyny düzeltmek üçin öýüni zadyny satyp öýüze uzarsyz galdylar. Ene şol şol wiza düzgünlüğüň girilleriniň netijesinde bolup geçýän zatlar. Türkiýe näme peýda bar? Wiza düzgünlüğüne girdim. Ha? Ene men size soraw berýän, ýani ýurtdaşlar, aýdyn. Siz türkmenler näme ziyan getirdi Türkiýede işläp? Olary pensiyada ýok. Şunu şeýle işlänişi. Bar näme bolan bolsa, ene şol gazanan eline gazanan zaty. Bolug oturdy. Ýöne şu ýagdaýda da şunun köp görüp bilen indi garşysyna ýa-da wiza düzgünü girizmek indi bolug oturdy. Ölýän bolsaň ağzynızdan ölüň. Ýurda da ýygyna dolanmagam ýok. Aňyrdakylarym nira gaçyp çyksagyny bilenak. Ene şolar ýaly ene iki taraplar gysaja düşüp otyr türkmen halky. Sebäp öwrenin ýoly Aşgabat, Türkiýe, Aşgabat, ene başlyklary ýol başçylary, prezidentler birek göreni doganım da doganım. Asy dogan bolýan bolsaň halklar näme? Öwey çağam onu. İki tarapyň halky. Näme üçin siz halklary bir-birine garşy goýýan? Şu öz hereketleriniz bilen. Indi orsa dogany bolýan, Gurban Gulen Türkmen dogany oglany bolýan. Ya öwey dogany bolýan. Nähil düşünmeli. Ýöne şol siýasat şuň kun oýnaly boty ýurtdaşlar. Munyň soňunyň näme bilen gutarjagy entäk belli däl. Ýöne biz bilýäs näme bilen ahyrky soňda jemlenmeligini. Hemmezikler şuň kun şol Orsiýet bilen Ukraina arasyndaky gidip duran uruşyň netijesi bilen belli bolar. Şo uruş haçan tamamlanan güni biziň döwletlerimiziň diktatorlarynyň hökmüne warlygy tamamlandy diýden hasad edäýin. Wagtym işiň barşam dünýäň duruşam şonu görkezýär. Bir topar aýdýar, ay ene Putin güýçli döwlet aýny ýara gullanýar, atom bombasy bar, nämesi bar. Şonu bar ýara bälki beýleki döwletlerde ýokmy? Onsoň adaletli boljak bolsak seredin. Ukraina bar, Orsiýadyň üstüne sürnenä. Orsiýet geldi Ukrainanyň üstüne. Başta 14-nji ýylda Krym ýazyrmadasynyň eline. Innem Donetsk diýdi, Lugansk diýdi, şol döwürden bäri 8 ýyllap uruşup tutuşdyryp otyr, anyk gapdalan. Innem girip ana ýene de iki oblastlarly ýözelini Kharkiv bilen Zaporojýany goşdy. Ýok, mana ýene Odessa da gerek, olam gerek diýip Ukrainany çympytyra geçjek bolup otyrdy. Ine men ýedi bilşim şu diýip. Hani onu Soýuz paýlanşygy.
Hani onda bizim şol 91-nji ýylda her bir respublika şol duran ýerinde çyzylan serhedin şeklinde içinde ýaşamaly. Şondan üçin berjaýydan orsiýet tarapy. Diýmek onu eger orsiýet şonu ikrar etmeýän bolsa diýmek beýleki olmaz. Respublikada öz arasyna uruşy bermeli. Olaw senkide bilow menki. Sen onu ýalňyş aldyňda sen meni dogry aldyň. Ya menki o yer, menki bu yer. Bara şoň ýal dawalar. Edilip otyr. Ana Täjikistan bilen Kyrgyzlar arasynda bar, Kyrgyzlar bilen Özbekler arasynda bar. Şaňmy? Gatyken bolup geçýän zatdyr. Erteki gün Türkmenistan bilen Özbekler arasynda da döremek mümkin ýa Gazaklar bilen Kaspy deňizinde hana bölüşilmän otylarny 30 ýyldan gowrak bar şol suwy. Dine ona bir otly çöp çakmak, otlaymak galýarda urşy tutuşdurmak üçin. Kime gerek ol siýasat? Bize gerek mi Türkmenlere? Ýok. Şol Merkez Aziýada ýaşap oturan respublikalara gerek mi? Ýok. Ola kime gerek böle? Ýene de şol Rus imperiýasy şo öz çygyryndan çykarmajak bolup, golasyndan çykarmajak bolup, agzarlygy bir tarapdan gozguýa, ikinji tarapdan hem öz agylygyny üstüne sürüp otyrdy. Ene dünýäňizlikde Hytaýyň emedäki näme Fransadaky ilçisi aýdy. Ene diýip SSR dargandan soň beýleki döwletlere berilen garaşsyzlyk däl ýa ýok şol garaşsyzlyk diýip aýdy. Bilýärmi görüň? Bidimek siz entek orsiýedyň golasyna çykanylar. Şol berilen öz başlyklyk ýa garaşsyzlyk ol size kanuny ýa däl şo bir kanuny diýip düşündik beriligi bolýar şol. Şoňa durun ýerini şol günüň özünde Pribaltika döwletleriniň üçüsiniň hep ýol başçylary reaksiýa bildirdiler. Diýýäniň näme diýip. Olahil beýle bolýar. Biz garaşsyzlar onu biz kim diýen. Emma şuna geçen akşam saparağı ölen keminen eden çıkışın aşağına Nevzat Baytok diye Amerika New York mu? O şolar ýaly bir lakamly ýurtdaşymyz var. Ýazypdyr şol. Ene şolar ýaly Hytaýyny bizim garaşsızlığımızdan ikrar edenek şunu Merkez Aziýa döwletleriniň ýolbaşy birim sesini çykaranak. Gaty dogry belli etdiň ýurtdaşym. Birak agzyny suwalan ýaly Merkez Aziýa ýa öňki Orta Aziýa döwletleriniň bäşdiriň prezidenti sesini çykarmamaty. Gazakstanym, Özbekstanym, Kyrgyzstanym, Täjikstanym, Türkmenistanym. Hana aýdýan bolsalar aýtsyn. Ine de maý aýyny biler ýene duşup geçirmeli Hytaý bilen. Demek indi biler ayakkabını ütketip hojaýyny täzelýärdi. Olary tapawdy ýok. Üstünden olan üstünden kim ağalyk etsin? Ýöne şulara halkyň üstünden ağalyk etmäge ursgat berilse, ýarlyk berilse, onu bol ýeterli. Halkla bilen işi ýok bilen hiçbir. Ağlanmagan bulara ynany we oturman bidereklik. Ýene bir ýerlik şutaý diýdi. Size aşyk oýnanýan 30 ýyllap oýnalyp geldiňiz watandaşlar, ýurtdaşlar. Indi bir düşünäň daş töwreňizde bolup duran oýunlar ýa edilýän eksperimentler. Siziň üstüňizden oýun edip otyryşy. Oýunum ol bir käşe oýun bilen bir sagatdan tamamlanýan oýun boldy. Ýok, ömür boýu oýun. Sizi gulçulukda saklamak üçin, sizi kördäkin saklamak üçin. Sizi dünýäň bir ahli eserdinden mahrum etmek üçin, diňe gol gyrnak edip ullanmak üçin. Ene oýnalýan oýunlar. Başka hiç zaten. Men şonu görüyorum. Böyle anla vatandaşlar, bar aýtjagym şudur, şu ullukça, oturun oýlanyň, pikirleniň, özüňize gerek netijeni çykaryn, endiki duşuklary çelli, hemmäňiziň öňüňde sağlyk. Sag oturun.